Assalamu alaykum. Qahraman arkadaşımızın sayesinde aydym sazy, bahar ýaly, parahat watanymyzda ýaşaýan mehriban ileşler, ediz watandaşlar aydym sazyň hormatly müştaklary. Biz sizin her biriňizde bir jan saglygyny, öýe ojaklaryňyzyň abadan bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň elmydama, rowaşlyklara, üstünliklere we senmegini tüýsürümizden arzu edýär. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, biz gepleşigimiziň başynda mehriban arkadaşymyza bolan alkyşlar bilen başlaýar. Çünki qahraman arkadaşymyzyň saýasynda aydym sasynyň otumuz belent derejelere göterilýär. Biziň halipalarymyzdan miras galan milli aydymdyr sazlarymyz ýaş şägirtden dillerinde täze uşun bilen ýanglanýar. Biziň milli medeniýetimiziň sunuň otumyzyň hak gowunlary mehriban arkadaşymyzyň jany sag, ömür uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Atalarymyzyň arzu umytlarynyň bina bolan garaşsyz hemişelik baky tarap Türkmenistan döwletimiziň şan şöhraty mundan meýlägem dowam bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, ene şeýle ýagşy arzuwlar bilen Türkmen wady teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän Kämillik ýoluna gepleşigimiziň bugünkü sanyna tomoş etmäge çagyrýar. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Kämillik ýoluna gepleşigimiziň hergedek sanyna tomoş edýän bolsaňyz, biziň ýaş tekini aydymçylarymyz halipalarymyzdan miras galan bir näçe aydymlary öz boş owazlaryny ýerine ýetirýärler. Elbetde gepleşigimizde gatnaşýan aydymçylara halipalarymyz özleriniň synlaryny, halipa maslahatlaryny berýärler. Bizim şu gepleşigimizde gatnaşýan halipamyz bilen tanış edýär. Gepleşigimiziň bugünkü mehmany Türkmenistanyň halk artisti, halipa, kompozitor sadanamyz Hakberdi Hudaýberdi. Hakberdi aga görüşme diýär mehriban arkadaşymyzyň saýasynda türkmen medeniýetimiz, türkmen aydym sasynyň otumuz gün saýyn pajarlar we medeniýet sunody işgärleri berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň wasypçylary bolup durýar. Çünki mehriban arkadaşymyz medeniýet sunod işgärlerini işlemäge, täze eserler döretmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýär. Olara hormatly atlary, şahyr paýlary bilen syýlaglaýar. Şonuň üçin her bir medeniýet sunod işgäriniň kalbyna watanmyza bolan, mehriban arkadaşymyza bolan alkyşly sözler yüreklerde, kalplarda gaýnap joşýar. İlkin zonatı hormat arkadaşımız alkış sözlemine başlatım ele milli sunutumuz medeniýetiň hak gowunlary bizim baş halifamız hormat arkadaşımız köp sağ olsun aýan sebäbinde mysal etirdiňiz şu ýaş deginleri güýe çykarmakda şu halipalara da edýänlenme halipalaryň ulluhan jogapkärçiligi var. Arzu bilen hasyl bolýan zamanda ýaşaýatsa hormat arkadaşymyz öz ähli wagtda görül, aýdym öğretmekde, aýtmakda, sözlerini ýazmakda. Şonuň üçin hormat arkadaşymyz baş halifamyň belent başynyň aman bolan, il ýurtdyň ähmetli işlerini elm damar waşlyklary etlenmeli tüýs ýöründen arzu edýär. Köp sağ olun, halipa eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sunuň ota sarpalyp mehriban arkadaşymyzyň saýasynda elmydama täze eserler bilen biziň tomoşaçylarymyzy, dinleýijilerimizi hemişe begenler gezmegini tüýsürümizden arzu edýär. Ine halipa gepleşigimiziň bir näçe sandaryna halipa bolup gatnaşýanyňyz, gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylara özüňiziň synlaryňyzy, halipa maslahatlaryňyzy berýäňiz. Elbetde her gepleşikde de bir näçe ýaş tekini aýdymçylar gatnaşyp öz başarnyklary boýunça bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýärler. Gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçyny sahnamda çagyrayl. Elbetde. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Kämillik ýoluna gepleşigimiziň bugünkü sanynda Ahly welaýatynyň Akbuda etrafynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy ýaş tekini aýdymçymyz Begenç Allaýarow gatnaşýar. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny hoş gördük. Gepleşigimiziň hergedek sanyny tomoş edýän soň bir näçe ýaş tekini aýdymçylar dürli ýollardan aydymlar sazlar ýerine ýetirýärler. Indi gepleşigimiziň bugünkü sanyna sen haýsy aydymlar bilen gatnaşýan şol sanyny aydymçy kalbyndan çykýan arzuwlaryňyzy bileşmede ýetirdiň. Halipa salamu alaykum. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe toýlar oluşýar. Biz hem ýaş aydymçy, ähli medeniýet sunuwady işgärleri bolup, her bir bayramçylyklarymyzda, her bir ýurdumyzda geçirilen toýlarymyzda özümiziň täze aydymlarymyz bilen sowatly gelýär. Şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän mehriban, gahraman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Elmydama tutýan tutumly işleri rowat bolsun. Men bu gepleşikde ilkinji ýerine ýetirjek aýdym. Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy halipa wagşymyz Kakadur Täjiýewiň döredijligine değişil aýdym bilen başlatym ele. Ýa-da bolsa halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny öz başarnygymça ýerine ýetirip bereýin. Başlygyny onu halipa Begençiň ýerine ýetirjek aýdymlaryny dinläýeli.
arzu umid dondali Sana tişne yüreğim arzu umid dondali Yine üstü yatmadı arzudan atmadı İntörmi bileme Kaneti etmedi dinleyen ağlayan dinleyen Sana yalan salami Özve yürek dinleyen Sana çalan salami Özve yürek dinleyen Yine üstü yatmadı arzudan atmadı İntörmi bilemem Sana nedir etmedi İntörmi bilemem Sana nedir etmedi Yine üstü yatmadı arzudan atmadı İntörmi bileme Sana nedir etmedi İntörmi bileme Sana nedir etmedi Sana nedir etmedi Beguller dostum pervana bolup Kegasıttın kegullün kalın armanım bolup Kegasıttın kegullün kalın armanım bolup Yıllar geçti bulgulap ne ettin bunu söyle Bar ağır kostüler Yüzün divanam bolup Bar ağır kostüler Yüzün divanam bolup Ardım aydardım, sen aydım aydardım Balkın varsın öldürdüm, halın armanım bolup Balkın varsın öldürdüm, halın armanım bolup
bolum. Yerlidir ayındın kıyın yolları tayınlım. Nerede derdim kayınlım, karnın armanım bolum. Nerede derdim kayınlım, karnın armanım bolum. Karnın armanım bolum. Nerede derdim kayınlım, karnın armanım bolum. Karnın armanım bolum. Karnın armanım bolum. Aydımdır saat, gürök dorungu salayıp, şakın nazlık bedeyendir ansani. Erkana sayrayan bilbil misalayıp, goy yanlansın aydım saadın uvadi. Mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar, aydym saatın hormatly muştokları Kämillik ýoluna gepleşigimiz dowam edýär. Görüşme diýalyp, gepleşigimiziň bugünkü sanyna ýaşdaky aydymçymyz Begenç Allaýarow özüniň sadyny ýitleri bilen gepleşigimiziň bugünkü sanyna tiziň üçin bir näçe aydymlary ýerine ýetirýär. Begenç köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aydymlaryň üçin ene hak berdi halypa Begençiň ýerine ýetiren aydymlaryny bide tomuşada oturan tomuşaçylar bilen bilelikde dinledik. Begençim şu wagt gepleşigimiziň bugünkü sanyny öz başaryny goýunçy halypalyň dörejini degişi bolan aydymlary ýerine ýetirdi. Ene şu Begençiň ýerine ýetiren aydymlaryna halypa berjek synnaňyz bolsa, aydymyny, sözlerini, saatlaryny berjek maslahatlaryňyz bolsa, söz sizden başlasyn. Begenç mulayim odan sesim bu aydymlary halk bilýär. Sen özüň ol finansynda bu aydymdan sözüne ümit kötmeler, saatyna ümit kötmeler, şeýle bir ajaýyp hemme de saatlaşyp da. Indi birinji aydym bilen ikinji aydym halypalyň dörejini diýersin ýol aýratynda. Ýöne Begenç şonu ikisini bir galy salyp ölçü semeleşdi. Şu sonunda özüň tapmak esas zat da. Şoň üçin başga iki aydymlara goý, galanam diňläli. Esas zat şu halypalary diňläp, maslahatlaş halypalaryň özüňe ýol tapjak bolup. Köp sag olun halypa. Elbetde aydym ömürlere zinat bolmaly, aydym arzulara kanat bolmaly. Örlünü ömrümüzün günleri aydym ilki goýulan biniat bolmaly şahylar. Aydym saadan doyma yok, ganma yok. Elbette adam haýsy kärde bolsa da, haýsy ýaşda da bolsa da şerni aydymlar ýaňlan turan bolsa oňa hiňleneni duýman galy. Bizem gepleşigimiz ýene de Begençiň ýerine ýetirjek aydymlar bilen dowam edýär. Seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Gönlüm sähilin sazar, seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Seni göresim gelýär,
dünyada seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Özüm dünyada seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Oğudan gözlüğünde yıllarım çakarım, oğudan gözlüğünde yıllarım çakarım. Seni gören gönlüm şadlığın taparım. Saçlarınam şimal deyip ona öter, sübleymesin diye dilin kağanım. Saçlarınam şimal deyip ona öter, sübleymesin diye dilin kağanım. Sargara taşlarım, kuşlarım tovarım, sargara taşlarım, kuşlarım tovarım. Gözlerim çağırsa, kaşlarım kovarım. Yüreğimde bewüller ayıma diger, analay men seni yolun kağanım. Yol yürüsün gülüm kalar idimda, analay men seni yolun kağanım. Kamsa görünýär kara gözüňde, kamsa görünýär kara gözüňde. Minni ýazyp ýokdur ýazyp özüňde. Yol yürüsün gülüm kalar idimda, analay men seni yolun kağanım. Yol yürüsün gülüm kalar idimda, analay men seni yolun kağanım.
geçer gideriz qarra bizi ayra salsa yıllan qavanım aylar yıllar geçer gideriz qarra bizi ayra salsa yıllan qavanım edidim men seni yıllan qavanım edidim men seni yıllan qavanım Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym zadyň hormatly muşdoklary, Kämillik ýoluna gepleşigimiz siziň tomoş etmen kadar arkaly dowam edýär. Begenç köp sag bol, ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin. Ine hak berdi Halipa, Begençiň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňledik. Esrada aýdymlary, söýgü aýdymlaryna da Begençiň gelişip duran özüniň bir hoş owady bar. Begençe şeýler sonra görmek isleýär. Begenç Ahal welaýatynyň Akbudy etrawynyň medeniýet merkezine zähmet çekýär. Ýurdumyzda geçirilen toýlarda, bayramlarda bir näçe aýdymlar saatlar bilen çykyş edip gelýär. Indi Begenç öňküp Halipa wagşylardan haýsy Halipalaryň aýdymlaryny diňlemegi özüňizde has ýakyn görüp diňleýän Halipalaryňyz şeýle-de şu wagtky dögürdeş wagşylarymyzdan haýsylary diňläp aýdymlaryny ýerine ýetirmegi gowurýanyňyz bar bolsa aýtsaňyz. Has ýakyn görüp diňleýän Halipalarym Türkmenistanyň halk artisti Sahyjepbarow, Orazel Alyasow, Öwzel Tekaýew, Nurya Tokaýew döwürdeş Halipalardan agzap geçemizde Ahal welaýatynyň Bagdahan etrawynyň ýaşaýjysy Halipa wagşymyz Söýün Hojaberdiýew bar. Ynha şol Halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny öz başarynymyzça aýdyp halkymyza ýetirmek isleýäs. Begenç Halipalary diňleýän ekenim. Begenler Halipalar elbetde hukman diňlemeli hormat arkadagymyz ine Halipa şäherlik ýoluny dikeltdi. Halipa şäherlik ýolunyň arkadagy duruny görýärsiz biz. Ni muhimdara Kämillik ýoluny orandan kupur bolýar-da. Sen aýdymçy, men sana bir soraw berjek. Sen şu aýdym öwrenýäňde, mysal üçin Halipalaryň aýdym bolsun, öz aýdym bolsa, sen goşgysyny ilk öwrenýärmi ýa sazyny ilk üýtlenýärmi? Dogrusy sözlerine görä saz edilýän ýerem bolýar, sazyna görä söz edilýän ýerem bolýar. Kompozitor sazyny dörese, şahir ýazar goşgysyny döredi. Niştaýda bir artykmaş jogapkärçilik bar da. Ni şu kompozitorun, şahirin ýürek beýany sen ile ýetirýän da. Onuň halk egerde belli aýdym bolsa, ýa soň belli boljak bolsa, şoň sen goşandyň ol bolýar. Sen şonuň jogapkärçiligini duýmalylar. Nisbatyň bary Kämillik ýoluna ýerýärde. Sen Halipalary diňleýän bolsaň, şol zatlardan ünsür. Aýdym aýdanda oglanlar bilen sazlaşyp goý, bellecek aýratyn lazım. Öwrenip özüňçe ruş berip bilýän. Atalar sözü ödürler hadynasy bolan Paýgaz çeşmedi eserde Halipa goran şägirt her ädimde ýorgolar diýip ata-babalarymyzyň jaýdar aýtgysy bar. Bundan meýlämden Begençe bizim Halipalaryň ýollaryny dowam etdirip, sunuw däleminde uly üstünlikleri ýetmegi tüýsüregimizden arzu edýär. Indi Halipa gepleşigimiz ýene-de Begençiň ýerine ýetirjek aýdymlary bilen dowam edäýli. Mehriban käbelerimizi, mehriban enelerimizi tarif edýän bir aýdym bilen dowam edäýli. Baş üstüne. Elbetde bizim mehriban enelerimiz, käbelerimiz hakynda eser döretmedik bagşy saadanda şahir ýok bolsa gerek. Bagşy perdeleri aýagly saklar, daýhan ene ýere aýagly saklar. Akly ýerindäki hakyky insan mehrem enesinem aýagly saklar. Teşni wagty ýakyn çeşme çaýym sen. Günnüz günüm gijelerini aýym sen. Ömrümiň bedegi mehriban käbem bu dünýäde berilen bagyt paýym sen.
yaşadadım bana deyip tutar adım. Kaçar gider tam ustadım, içim canım tuğdu senden. Kaçar gider tam ustadım, içim canım tuğdu senden. Ene mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň bu sanyna görüşmi diýäli, ýaşdyky aýdymçymyz Begenç Allaýarowyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlar diňlediňiz. Begenç köp sag bolsun aýdýas, ne halypy şu adam Begenç biziň mehriban enelemdi, käbelemde tarif edýän aýdymy ýerine ýetirdi. Elbetde ýagyn belleşimi diýäli halypy, görüşmi diýäli eneler hakynda eter döretmedik ýazgy şahyr, sunuň da adamsy ýok bolsa gerek, çünki mehriban arkadaşımızın hut özüm bize enilenmedi, hormatlamakta, nusxoluk mektep bolupdur. Ene taqdim, mukaddeslige taqdim eserde de bizim şu mehriban käbelemiz barada, mehriban elenimiz barada bir näçe dürdäni eterler belläp geçýär. Hak berdi halypy gepleşigimiziň bugünkü sany mahirlap barýar. Görüşmi diýäli, taýdan diýitlemide begenje etjek arzuwlaryňyz bolsa, halypy söz sizden başlaýar. Indi şuýda beren maslahatymyzy ýa-ni şu dem almakda, yerine yetirmekde, şuýdynda ýa finansda. Şu diýilen belikleri özüňde öwrenirsiň, özüň netije çykaryrsyň. Milli frontumyň hakwanlary, gahrman arkadaşymyň jan sag bolsun, ýurt dünýä bitlisler elmdam rowaşdyry etlendi. Şu ýaşdy ýynyň arkadaşly ýurtda aýdýan aýdymlar belenten ýaňa. Köp sag olun. Hak berdi halypy, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gepleşigimize gelip beren synyňyz halypy maslahatlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Elbette ama şu mehriban arkadaşymyzyň saýasynda bagtyar zamanamyzda täze eserler bilen biziň dinleýijilerimiz begenler gezmeňizi tüýsüreňizden arzuw edýär, dörejlik sunuňat älimini diňe üstünlikler, rowaşlyklar ýaranyňyz bolsun. Gepleşigimize gelip ýerine ýetirip beren aýdymlar üçin ýaşdyky aýdymçymyz Begenç Allaýarow köp sag bolsun aýdýar. Sunuňat äliminde, aýdymsaz äliminde uly üstünlikleriň ýaran bolmagyny, joşuny owadyňyz elmede ama şu ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda elmede ama ýanlanyp durmagyny tüýsüreňizden arzuw edýär. Ne Begenç gepleşigimiziň ahyrynda sizden bir arzuwlaryňyzy iýleşem diýerdiň. Özümiziň başarnymyzdan täze aýdymlary, täze eserlerimiz halkymyza, elbetde dinleýijilerimize ýetirip durar. Fursatdan peýdalanyp mehriban we gahrman arkadaşymyz siziň janyňyz sag bolsun. Belin başına aman olsun. Elmi damı tuttan tutumlu işleňiz rowaç olsun. Eger mümkin bolsa Muhammed Oraz halypadan haýyşdy. Öz sazyna döredilen aýdym. Şol aýdym bilen gepleşigimiziň bu sany jemläýelim.
başlasın. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, Kämillik ýoluna gepleşigimiň bu nuksanyny elbetde Türkmenistanyň halk artisti Halypap, Hakberdi Hudaýberdiýewiň sadyna döredilen Aqsunam diýen aýdym bilen gepleşigimiň bu nuksanyny geçirip gutarýar. Biz ýene bir ýoly, bize aýdym aýtmakda, saz çalmakda, şygyr ýazmakda, umuman ähli babatda nusgalyk mektep bolup duran medeniýet halkyň kalbydyr diýen gahrman arkadamyza tüýsüregimizden alkyşlamyzy aýdýar. Mehriban arkadamyzyň jany sag, ömür uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Türkmenistan bir taraplyk mekanaty bilen ötüşli menzillere sary gadam uran berkarar döwletimizde, ata watanymyzda hemişe ötüşli menziller ýar bolsun. Sizin her biriňiziň maşgaly ojaklaryňyzda çağı gülküleri, ýene hugdulary, türkmen aýdymdyr zatlar hemişe ýanlanyp dursun. Ýene de gepleşiklerimiziň innik sanlaryny diýdarlaşýançak hoş wagtyňyz. Var derine